Berkarar döwletimizin bagtiyarlyk döwründe hormatly prezidentimizin ýol başlygyna ýurdumyzyň ähli günjegine beýik ýeňşiň 67 ýyllygynyň hormatyna bagşlanan dawarlara giň gerim berli. 1941-nji, 1945-nji ýyllaryň beýik watançylyk urşuna gatnaşyklaryň töwüşde görkezden deňsiz taýyl gahrmançylygyny hemde uruş ýyllaryna tyýylla zähmet çeken ak taşly enelenmeden görkezden nusgulyk edermenligini hormatlap, uruş veteranlaryna, şosanna uruşda wepat bolan eskerilen ýan ýollaşlaryna pul hemde gymmat bahaly sowgatlary gowşurmak barada döwlet başlygynyň gol çeken permany ýurdumyzyň her bir raýatynyň şatlygyny goşulandyryp, ýeňiş bayramynyň dawarlaryna aýratyn öwüşgün çaýdy. Hormatly prezidentimiň permany desini gerine getirilip, ýurdumyzda ýeňiş gününe bagşlanyp gurulýan çäherlerde uruş veteranlaryna we tyýrly zähmet çeken mehrim enelere döwlet başlygynyň adyndan syýlaklar dawarly ýagdaýda gowşurulýar. Muňa olaň gojalyk kalbyna ýigitlik öwüşgünni çaýýar. Döwlet başlygynyň Awada Milli Siýagatçylyk dowlagyna geçiren Ministrler Kabinetiniň göçme mejlisinde Merdana halkymda ýüzlenip aýdan sözleri bolsa, ýurdumyzda beýik watançylyk urşuna gatnaşyklary uly hormat goýulýanynyň aýdyn subutnamasydyr. Adamzat tarihinde bir iň fajialy urşlaryň biri bolan beýik watançylyk urşunyň töwüş meýdanlaryna Türkmenistanly ýigitlerine müňreçesi gaýdywçylygyň we gahrmançylygyň belet nusgasyny görkezdiler. Kahramanlarım bugün sol töwüşlerde görkezden deňsiz taýda mertlik we edermenligi ölmez hem ýitmezler. Tyýylla galan watandaşlarymyz hem jan aýama zähmet çekip bu gazanan beýik ýeňşi öz sallamly goşuntdyny goşdurlar. Gadaply uruş ýyllaryna türkmen halkynyň müňreçe gerçek ogullar ata watanyň ene topragyň azatlygy uruny gara başlaryny goýdular. Beýik watançylyk urşunyň allym berdimli söwüşlerine görkezden edermenlik üçin Türkmenistanly gerçekden yüzden owra gahrman ýen belen adam nasip boldular. Edi watanymyzy, mehriban halkymyzy ýagşy geljegiňizi gorap, wepat bolan gahrmanlarymyzyň hatyrasy uruşdan ýeňiş bilen gaýdyp gelen gerçeklerimizin tyýylla giýjeni günni edip merdanalyk bilen zähmet çeken illeşlerimizin mertebesi hemişe belen tutulur. Olaryň nusgalyk edermenligi, manaly durmuş ýolan tanperwerliň edi halkymyza hyzmat etmeýän mukaddes watany goramak beýik mektebidir. Bir karar döwletimiz merdana uruş we zähmet veteranlarymyz barda ýyldyrym ala edýär. Olaryň saglyklaryny berkitmäge, ýaşaýyş durmuş şertlerini gollandyrmaga aýratyn berýär. Biz ata watanymyzyň merdana halkymyzyň öňünde uly hyzmatlary bitiren uruş we zähmet veteranlarymyzyň sarpyny hemişe belen tutar. Sizi we ähli halkymyzy beýik ýeňiş bayram bilen tüýtürekden utlaýar. Sizi we mehriban halkyma merdana watan goragçylarymyza beýik ýeňişiň hatyryna tyýrli giýjeni günni edip, jan aýaman zähmet çeken ýerleşlerimize ber jan sağlyk, uzak ömür, asuda, awadan we bagtyar durmuş arzu edýär. Hawa hormatly prezidentimizin belleşi ýaly beýik watançylyk urşuna gatnaşan, tyýrly zähmet çeken veteranlarymyzyň nusgulyk edermenligi, manaly durmuş ýollary halka, ata watana hyzmat etmegiň beýik mektebine urly. Hutşeýle bolan soň, mehriban veteranlarymyz berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne uly ýetişilen ýoly bilen rawaçlyga tarap ynamly gadam urýan halkymyzyň kalbyna aýratyn orna ýederler. Paýtagtymyzda we ýurdumyzyň vilayetlerine uruş veteranlarynyň we gurban bolan eskerilen ýan ýollaşlarynyň gatnaşmagyna geçirilýän bayramçylyk dawarlary muň aýdyn subutnamasydyr. Häzirki döwürde hormatly prezidentimiziň tagallasy bilen ýögüd uruşa gatnaşyp, tagaman dogduk ýurduna gaýdyp gelen eskerler bilen birlikde ýar ojaklar mukaddes saklan inelenmediň hatyrasy bilen tutulýar. Olara uly hormat syýlak edilýär. Olar milli liderimiziň başçylygyna ýurtda maraşylýan düýpli özgertmeleri, gün saýyn özgerýän şekerlenmediň owalamyzyň täze geçimine goýanýarlar we hormatly prezidentimize çäksiz ýürek buýsunçlaryny aýdýarlar. Çünki bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe hormatly prezidentimiziň ýol başlygyna ýeri ýurdumyzda diňe ýeňişler ýardyr. O bolsa häzirki nesilden bederlemizin gahrmançylyk ýoluny asuda, parahat eýýamyzda zähmet gahrmançylyklary bilen münasip dowam edýändigini aýdyn ýüze çykarýar.